Ähliňize salam. Gyzykly kanalyna hoş geldiniz. İlki bilen videomda başlamakka kanalyma agza almagy we like basmagy unutmaň. Başladı onda videomda. Bugün men size VPN-in işleyen serwerini görkezjek. İlki bilen VPN-e girelim ve serwerin üstünden basalyň. Server işledi. Indi bolsa YouTube'a girip işlemeýän barlap görelim. YouTube'a girelim. YouTube'a meni işläp dur. Şu ekranda çıkan daşayurt email numerine bağlı edip benimle haberleşip bersin. Eğer de bağlı etmeni bilmeyen olsanız şu video tomaç edin.